Binamaz adamlar bilen we yaramaz adamlar bilen, pasyk we fajir adamlar bilen hem diwal bolmaklyk, olar bilen rabita berkarar etmeklik, aşna bolmaklyk, dost bolmaklyk ol wagtda durus bolýar. Şolar bilen hem diwal bolup, şolar islah edip biler ýanak bolsaň, şolar namazhan edip biler ýanak bolsaň, yaramaz işlerinden gaýtaryp biler ýanak bolsaň, emri bil maruf we nehy anil munkaryň şolara täsir eder ýanak bolsa, onda şolar bilen hem diwal bolsaň bolýar. Elbette eger senin emri bil maruf nehy anil munkar etmekligiň, olara nasihat etmekligiň hiç bir täsir etmez ýanak bolsa, öte özüňe nuks teger ýanak bolsa, o suratda olar bilen hem diwal bolşluk durustar. Çünki şair aýtýar, sohbeti salih tura, salih kunatdy. Sohbeti talih tura, talih kunatdy. Ýaxşy adamyň sohbeti seni sähş etýär, yaramaz adam bilen hem diwal bolsaň seni yaramaz etýär diýär. Hem iki gazanyň ýanyna barsaň, garasy ýokar diýip atalar sözü bar. Gazanyň ýanyna barsaň, garasy ýokýar, nuks diýýär şonuň yaramaz adamlaryň. Men ýaxşy adamyň ýanyna barşlyk bolsam goýanky bir atyr dukana barşlyk şekilli barym bilen ýaxşy isa gaýtýarsyň. Olaň ýanyna barym bilen bir faýda gaýdan ýok. Ýaxşy adamlaryň sohbetinde bolsaň, olar bilen hem diwal bolsaň, olaryň ahlaklary bilen müzeyyen bolýarsyň, ahlak bilen ýösüň faýda köpelýärsyň. Şoň üçin ýaxşy adamlar bilen hem diwal bolmaly, namazhan adamlar bilen, dindar adamlar bilen oturup hem sohbet bolup, olaryň sohbetlerinden istifade etmeli. Yaramaz adamlar bilen hem diwal bolşluk, olary hiç bir ýaxşy ýola getirip bilmeýän bolsaň, olary isläp bilmeýän bolsaň, nesihat edip, o suratda olar bilen hem diwal bolşluk nadagry. Wallahu alam we ilmu